Hormat tomoşaçylarymyz hemmäňiziň bayramlaryňyz gutly bolsun. Orada bayramlaryňyz. Ine Amerikada näil gutlanýar? Elbetde her ýerde başga-başgadyr. Ine biziň şäherimizde ine gijecik bir İslam merkezi bar. O ýerde däl parkda, hani öňe ýanyk park diýetdim, şo parkda ine bayram namazy okulýar. Ýuwaş-ýuwaş adamlar gelip başlapdyr. Berde neme taýýarlapdyrlar, içmene neme ýarak piknik neme bar. Ondan sonra iki sanak yer var. Yine maşanlara, erkeklere deyip de. Saat 9'un yarı. 9'da okulya deydiler. Seyahat mektebin yani. Hopsuzluk, eyle veyle çareler için. Yine. Eğer başarsam anardanam çekerim. Ne adamını tayarlanıyor. Adı bakayım gelmeye çekeyim. Yine şeyle. Berde de ayarlar için. Yine şeyle. And every action will continue to be the same in Ramadan and outside of Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Awam. Indi Nihiye'den bayram namazını okuduk. Şäher ýylat 60.000 töregi. Şu wagt mektep wagty, iş wagty, şonu da muğulay bam kadip kiretýän bilen okutaşyny da ine namaz okuduk. Indi berde iyi içerýär näme edipdirler bayram mutlamak üçin. Eken indi kinlere Hudaý etirsin. Lekin Saraza griplecek olayan diye fiyetim demerek lekin bizim parkımız